إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Tahqiq sen imanı davet etdiğini kabul ederler, eşitdiyen adamlar. O ölülerini Allah Tebarek ve Teala qavrdan dirilip turdur. Ondan soň hemmesini Hudadan yana rucu ettirer. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. Ve olar aydarlar näme diýip Muhammed'e özünün perverdigarının tarafından bir mucize ve nişanı nazil edilmeýär diýip sen şolar aýt, tahqiq Allah Tebarek ve Teala mucize nazil etmäge qadir we başarýandyr. Lakin şolaryň köpleri zat bilýän däldirler. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُحْشَرُونَ. Ve yeryüzünde yürüyen candar ve iki kanat bilen uçuşan kuşlar değildir, meger siz ýaly ummettirler. Biz hiç bir şey niyazman koymadık. Ondan soň hemmesini özlerinin perverdigarının huzuruna eltiljekdir. وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا صُمٌّ وَبُكْمٌ فِي الظُّلُمَاتِ مَن يَشَإِ اللَّهُ يُضْلِلْهُ وَمَن يَشَأْ يَجْعَلْهُ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Ve oltor adamları ki bizim ayetlerimize yalandır deyip yalanı nispet beripdiler, olar kerdirler, haqa eşitmezler, walaldırlar, haqa aytmazlar, küfrün qaranqylygındadırlar. Allah Tebarek ve Teala kimi gumrah etmek istese gumrah eder ve kimi doğru yola hidayet etmek istese hidayet eder. قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ أَوْ أَتَتْكُمُ السَّاعَةُ أَغَيْرَ اللَّهِ تَدْعُونَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Sen ayt, siz habar berin, eger sizlere Hudaanyň azabı gelse, ya kıyamet gelse, aya siz şu suratda da Hudadan gaýryny çağırarsyňyzmy? Eger dogrusu bolsaňyz, aýdyň. بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. Belki şol yeke Hudaýy çağırarsyňyz, pes ýok edip aýrar eger irade etse, ol belany ki Hudaňy şonuň üçin çağırypdyňyz we Hudaga şerk getiren zatlaryňyzy undup faramuş edersiňiz. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُم بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Tahqiq biz senden awwal bir nese ummatlara resul berdik. Pes olar da öz peýgamberlerini tekzip edip yalana nispet berdiler. Pes biz şolarny gatylyk bilen, fagirlik bilen we afat we bela bilen gereftar etdik. Şayet Hudaýa tezerrü edip belanyň aýrylmagyny istesinler diýip we tawba edip özlerini islah etsinler diýip. فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُم بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Pes şolara men azabym gelenne yalvarsalar bolmaýarmy? Näme üçin yalvarmaýarlar?
Lakin olaryň galplary gaty bolup, şeytan şolaryň etýän teleki amellerini şolaryň gözüne awadan köýgüdipdir. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ. Pes wagtyky şolar öýlerini edilen nasihatini undup faramuş edenlerinde şolara her zadyň gafsyny açdym. Ta wagtyky şolar öýlerine berilen zada hoş bolup şat bolanlarynda birden tutup gereftar etdim. Şolar birden gamda we hasratda galdylar.